Aşgabat şäherinde sürücülük şahadatnamalarynyň ýzyna berilmegini talap edip, dürli döwlet edaralaryna arda ýazan aýalgylar etrap polisiýa müdürlüklerine çağırylýar. Olardan indi döwlet edaralaryna barmajakdyklary we ar şikayet etmejekdikleri barada dilhaty ýazmak talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Soň kepdelerde dürli bahanalar esasında sürücülük şahadatnamasy elinden alynan ýa-da onuň möhleti uzaldylyp berilmeýän aýalgylaryň ençemesi dürli döwlet edaralaryna şol sanda çoğunludaky Aşgabat ýol gözegçilik müdürlüğüne arda ýazdy. Häzirki wagt şol aýallary ýaşaýan ýerine, pasportda hasaba duran ýerine göre etrap polisiýa müdürlükleriniň jenaýat derňew bölümlerine çağırýarlar we olardan dilhaty ýazmagy talap edýärler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 2 oktýabrda gurrun berdi. Dilhaty ýazmagy mejbur edilen aýal sürüjüleriň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçynyň tasdiklamagyna göre olara ýörite resmi çakylyk iwerilmän, ählisi telefon arkaly polisiýa müdürlüklerine çağırlypdyr. Dilhatyň mazmununda aýalgylar sürüjülük şahadatnamasy meselesi boýunça hiç bir edara ar şikayet bilen ýüzlenmejekdiklerini we ýol gözegçilik bölüminiň özlerini çağırmagyna garaşjakdyklaryny wada berýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä Bagtyarlyk etrap polisiýa müdürlüğüne çağırılan adından 5 aýalgyz şeýle mazmunda dilhaty ýazmagy reddedip özleriniň sürüjülük şahadatnamalary ýzyna berilýänçe döwlet edaralaryna ar şikayet etmegi dowam etdirjekdi barada dilhaty ýazýar. Etrap polisiýasynyň işgärleri bu mazmunda dilhaty ýazan aýalgylara haýbat atyp, olaryň iş ýerlerine ýörite hat iweriljakdygyny we işden çykaryljakdygyny aýdýarlar. Şondan soň olar aýalgylardan özleriniň aýdyşýaly dilhaty ýazmagy hem talap etdiler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosy beýan edilen bu ýagdaýlar boýunça Aşgabat şäher we etrap häkimliklerinden şeýlede polisiýa müdürlüklerinden komentari alyp bilmedi. Bellep geçsek ýakynda Türkmen News neşri hem 19 sentýabrda sürüjülük şahadatnamalarynyň täzelenmegini ýagny möhletiniň uzaldylmagyny talap edip 15 çemesi denanyň Aşgabat ýol gözegçilik müdürlüğüne ýüzlenendigini habar berdi. Müdürlüğüň işgärleri aýallar görüp ähli gapylary ýapdylar we özleriniň işlemeýändigini aýtdylar. Netijede ne aýalgylar ne de erkekler resmi namalaryny tawşyryp bildi. Şondan soň wakanyň bolan ýerine gelen berkararlyk etrap polisiýa müdürlüğüniň jenaýat derňew bölüminiň 2 işgäri aýallara öýlerine gitmese tutsak etmek bilen haýbat atdy diýip neşir 21 sentýabrda çap eden maglumatynda ma'lum etdi. Neşiriň 22 sentýabrdaky habarynda bolsa sürüjülük şahadatnamalarynyň möhletiniň uzaldylmagyny talap edip içeri işler ministri Mehmethan Çakyýew bilen duşuşmaga synaşan Aşgabatly aýalgylaryň polisiýa bölümlerine söhbetdeşlige çağırylýandygy habar berildi. Polisiýa işgärleri denanlardan ýol polisiýasyna gitmediligi we sürüjülük şahadatnamalarynyň täzelenmegini soramazlygy talap etdiler. Olara bary bir şahadatnamalaryň täzelenip berilmejekdigini aýtdylar. Şeýle-de olar denanlara häzir olar bilen gowluk bilen gürleşilýändigini, eger boyun egmeseler kynçylyk dörediljekdigini hem duýdurdylar diýilip habarda bellenilýär. Türkmenistanda dürli bahanalaryň esasında aýalgylaryň sürüjülük şahadatnamalarynyň ellerinden alınmagy we soňra ýzyna berilmediligi, şeýle-de möhleti dolan sürüjülük şahadatnamalarynyň uzaldylyp berilmediligi bilen bagly kösünçlükler indi 2 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary, türkmenstanlar we garaşsyz neşirler ýygyderli habar berýär. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly denanlar resmi namalaryny kabul eden emma täze sürüjülük şahadatnamalaryny bermeýän polisiýa işgärleriniň käbirleriniň munyň sebäbini asla düşündirmeýändigine, beýlekleriň ýokardan berilen tawşyrga salgylanyňdygyny gurrun berdiler. Türkmenistanyň kanunlarynda aýallaryň we erkekleriň deň hukuklydygyna kepil geçilse-de denanlara garşy syýahat, egneşik we awtolog sürmek ýaly ençeme çäklendirmeleriň girdilendigi barada maglumatlar bar. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdiklaýarlar, ne de inkar edýärler. Bu barada ýurdun media serişdeleri hem mesele gozlamaýar.